Futbolçu olmak milyonlarca yaş oğlandan arzu eden zattır. Ve käbirler bunu başarsa köp üçün bul arzu bolup kalagandır. Futbolçu olmak üçün köp türgönleşmek ýa-da Hudaý tarapyn berilen başaranyň kıymeti nok. Futbolçu olmak pikir edişiniz ýalan sady iş däldir. Çağılykda dören bu höwesiň dowamyny getirmek, kynçylyklara boyun eğmezlik her bir ýigide ýerden okdur. Biziň size bugünkü gurrun berjek hekaýamyz size ilham çeşmesi bolup biljek bir adam hakynda bolar. Ol özüniň 23 ýaşynda fabrikada işlen we diňeje 5 ýyl soň Premier Liganyň kubogyny galdyran günümüzdäki Premier Liganyň iň ezber hüjümçilerinden biri. Pulsuzluk, öýsizlik, köçürüşleri, türme, el demirbagly, kuboklar, çempionluklar ymanyp bolmajak bir hekaýa dostlar. Gelin bu gahrmanymyzyň kimligini videomuzun dowamında ehlimiz birlikte görelim. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fight back. Jimmy Vardy 1987 ýylyň 11 ýanwarynda Sheffield etrawynyň maddi ýagdaý pes bolan Hillsborough owasynda garyp maşgalada dünýä endi. 10 ýaşynda özüni köçüde top oynayan adam ýagdaýynda gördü Vardy. Onun başarılı apaçık görünýärdi. Emma yokluk içinde yaşayan maşgalada hansat değildi bu zatlar. Kakaz kran şofördü ve köp pul kazanıp bilen okdy. Şol sebäpden Jimmy'nin futbol başarılı maşgalası üçin bir ýagtylyk ýaly görünýärdi. Olar onuň futbolçu bolup pul kazanmak üçin onu mekdebi hem uğratman futbolu höweslendirdiler. Ýaş Jimmy maşgalasynyň ýekeje umydydy. Sheffield'in birinci saylama toparını kazanan vakti 10 ýaşyndadı Jimmy ve maşgalası begençden uçýardy. Maşgalası ogullaryny futbol tarapdan goldaýa ve okudan uzaklaşdyrýardy. Hemme zady dogry ýolda barýan ýaldy, emma durmuşyň badagy Vardy üçin agyr boldy. Sheffield'in ýaşlaryna seredýän tälimçisi Vardyny hor we ejiz görýärdi ve onu topardan gowma karary berildi. Bu Jimmy üçin ähli zadyň soň ýaly göründi. Çağılykdan arzu edilen topar Sheffield'dan koptu ve ol ortada diňe okumagy we ýazmagy bilýän okuwyny ýarysynda taşlan iýje yaramaz bir yetkinçek bolup galypdy. Ýöne bu azy durmuşyň başlangyjydy. Maşgalası Jimmy'ni sen futbolçu bolmasaň, okuň bolmasa bize ýük bolarsyň sözleri bilen öýden kopdy. Ol bu günleri başdan geçirýän wagt bary 16 ýaşyndady ve elinde bir rüzak we garanky sowuk köçeler. Azıcık bir wagt dostunyň öýünde boldy. Soňra bolsa öýsüzleriň ýaşaýan ýeri bolan karavan maşynlarynda biriniň ýanyna geçipdi we kiçijek bir karavanda 2 adam bolup ýaşaýardy. Elbetde bu ýer hem mutlu däldi. Şol sebäpden Vardy iş gözlemäne mejburdy. Gazetdäki eglanlardan bir fabrikada iş tapdy Vardy. Olar medisina değişli aparatlary öndürýärdi. Fabrikadan taýarlanan agyr bukçalar günde 50 gelek maşynlary ýükleýär ve giyiciler bil ağırtını çekýärdi Jimmy. Aýdyşlaryna göre Vardy günde 12 saat işleýärdi ve bu agyr işte Jimmy 4 ýyl işlepdi. Endi Jimmy hakyky köç oglandy, ol durmuşyň oňa görkeden agyrlygyndan elmydama nägili we gaharlydy. Çağlykdaky ysgynsyz ejiz Jimmy'den zat kalmandy.
indi ol Gatybaş Jimmy değil ve köçelerde köplenç uruşlara goşulur. Şol sebäpden hem şäherin köp rayonlarından bary ýok 3 aýda özüni gowdurmagy başarýardy. Jimmy 20 ýaşyna gelipdi we dostlaryny täzeden bir futbol klubyna ýazdyrmagy başardy. 2007'de ol rayonlar arasy çempionatyň Stockbridge toparyna goşuldy we türgenleşikler geçýärdi. Hepden içinde fabrikada işleýär we hepden soňunda McDonald's'ta ofisantlyk etýärdi gündüz. Akşamları maça çykýardy. Oyunlar hepden içinde gabat geldi. Toparın tälimçisi işe geç kalmadığı için Jimmy'ni oyunun birinci yarımda oynatýardy ve ikinci yarımda oyundan alýardy. Şular ýaly dolu bir durmuş ýaşaýardy bardy. Agyr günlerdi, emma bardy bundan keyip alýardy. Yeni de günlerde bir gün işten çykanda 3 oğlunun birine ker bolanlygy üçin azar berýändigini gördü Jimmy ve bu 3 oğlun ýekeci özü şeýle urupdy we ol gijen polisiýada geçirmeli boldy. Ve ertesi gün sudda sudya ona elektronik bağ bağlamak cezasyny berdi. Emma bu Wardy'nin futbol oynamagynyň we işini dowam etmeginiň öňüne geçmendi. Ol oyunlara el bağlı elektronik bağ bilen çykýardy we bu kynçylyklara seretmezden onuň oýuny her geçen gün güýçlenýärdi. 3 ýyl soň 8-nji liganyň topary bolan Halifax Town düzümde goşuldy Wardy we berde hem gollaryny dowam etdi. Fabrikadaky iş hem goýmandy Wardy. Öldürmeyen kynçylykları güýçlendirir, sözüne erip işini we futbolunu dowam edýärdi. Liga goşulan ýyl 26 gol bilen liganyň iň gowy oýunçusyna saýlandy we 170.000 poundda 5-nji liganyň topary bolan Fleetwood toparyna transfer bolupdy we bu ýerde Jimmy Haskam odatýardy. Giden ýyly 31 gol urmagy başardy we toparyny bir ýokuruk liga çykartdy. Öz adyny ligalarda tanıtdy Wardy we fabrikadan aýrylyp futboldan pul gazanmaga başlady. Emma bir problemi var. Yaşı eýem 25'ti, onun yaşdaşları iň ol ligalarda ýyldızdy. Onun yaşdaşları kimlerdi diýjek bolsaňyz, meselem Wardy'den 2 ýaş uly bolan Wayne Rooney Manchester United'de eýem 3-nji Premier Liga kubogyny gazandy. Wardy'den 1 ýaş kiçi bolan Sergio Aguero ol döwürler Atletico Madrid formasyny giýýärdi we 1 ýyl soň 45 milyon euro Manchester City'e transfer boldy. Wardy bilen ýaşyt Karim Benzema Real Madrid'e 35 milyon euro ýan ýakynda transfer boldy we ýene onun ýaşyndaky Luis Suarez Ajax formasy bilen Gollandiýanyň ligasyny ýakyp gowurýardy. Ol bolsa entägem kızgın suw bolmayan toparlaryň banyolarynda öz futbol kozyny özü ýuýardy oýundan soň. Özüniň bu ýagdaýyna gijrek gelenine gynanýardy Wardy. Durmuş onu agyr synaglardan geçiripdi. Jimmy bu ýagdaýlarda ejidemendi. Her ýagşdan soň günüň çykyşy ýaly Jimmy'niň hem parlama wagty, işiniň uğruna bolma wagty geliniň signalyny berip başlap durmuş. 2012'de dünýäniň iň çüwen adamyna öwrüldi Jimmy. Leicester City scoutlary ýalňyşlyk bilen Jimmy Wardy'niň oýunyna gabat gelýärler we olar bu oglany spesiýa goşýarlar. Aslında bular ýaly ýagda hiç bolmandy. Scoutlar 4-nji liga toparlaryna seretmezdiler ve transfer penceresi açylan badyny onu Championship topary Leicester City transfer edipdi. Bu bir erteki ýalda bardy üçin, emma bu transfer İngiliz mediasynda gaty galmagyny ses getirdi. Her kim bu ýagdaýyň ýalňyşlykdygyny aýdyp durupdylar. Janköýler toparyň ofislerine çenli gelip Wardy'ni istemeýändiklerini pankrat bilen görkezýärdiler. Ve İngiliz futbol jurnalisti Jack Nix öz internet hasabynda Leicester 3 liga aşakdan oyuncu alýar. Futbol nira var ya Allah. Bize özün gora şeklinde bir yazı yazdı. ...25 yaşlı Wardy'nin 120 yıllık toparın tarihini ütgeteceğini hiç kim ulanoktu o dövrler. Birinci sezonda bari yok 5 gol salıptı Wardy ve ilkinci 11 liga düşüp bilen oktu. Bu ýagdaý janköýler haskem gaharaman dörpdi ve her oyundan soň senin yerin bu ýerde pankarty bilen uradýardylar Wardy'ni.
Yöne Jimmy ýaly güýçli karakterli oyunçy üçin bu çigit problemasyna meňdeýärdi. Ol rahat öz oyunu oýnaýardy. Soňky sezonda olar Premier Liga çykypdylar we ol Premier Ligada 41 oýunda 16 gol, 11 gol pas berdi. 3 ýylyň 8-nji ligada oýnaýan bardy indi Premier Ligada. Düşüne girmejek bir ýagdaýda bardy. Emma bu liga hem kyn hem de gaty gödükdi. Ýyl 2015 we Premier Ligada bir täsin ýagdaý ýüze çykypdy. Vardy 11 oýunda izli-izine gol geçirip Ruud van Nistelrooy geçip öz adyny iň köp dowamly gol geçiren oyunçy rekordyna ýazdyrdy. Ve Leicester ýeňilmek näme bilen okdy. Olar bütün İngiliz döwlerini ýeňip çempionlar tarap bolýardy. Vardy o sezon 24 gol 8 asist edipdi. Uzun ýyllar PES ligalarda ýylyň oýunçysy bayragyny almaga öwrençiklidi. Emma bu başgaça bir zatdy. Milyonlaryň seredýän bu ligasynda ýylyň oýunçysy ýene bar dedi. 2015'te Leicester şäheri we halky üçin ýatdan çykmajak ýyldy. Emma bütün şäher bardygyny tanýardy. 2 ýylyň oba toparyndan gelen oýunçy adyny beren adamlary 120 ýylyň taryhyny täzeden ýazmakda ol rol oýnapdy. Bardy paylaşılan öňkü media ýazgylar şol gün ählis öçürilip täzelendi. Indi Vardy olar üçin ýöneköý oýunçysy diýil de gahrmandy. Çempionlukdan soň toparyň iň gowy oýunçylary topardan satylypdy. Kante Chelsea, Kramaric Hoffenheim'a, Schlupp Crystal Palace'a gidipdi. Vardy üçin bütün güýçli toparlardan teklipler gelýärdi. Emma ol arzularyny ýetiren topar Leicester'den gitmek pikir hem etmeýändigini aýtdy. Tidri golçulugy islegi bir ýana goýsak, onuň hiç ýadaman basket etmeýi presli oýuny ähli futbol adamlaryny haýran goýdy. Sezonyň iň tez oýunçysy, sezonyň iň tez basgysy, sezonyň iň tez köp algan hüjümçisi ählis Vardy da birikdi. Ve ýene bir gün Chelsea oýnundan soňra dünýäde hiç kime övgü aýtmaýanlygy bilen bilinýän tälimçi Mourinho oň ýanyna baryp, "Durmak näme, ýadamak näme bilen okmy?" diýip sorapdy. Jimmy liganyň diňe iň oýunçysy däl, iň seweçiň oýunçysy. Edil 5 ýyl fabrikada işdi we onuň bu durmuşy başarnygy bütün işçilere görüldi boldy. Şol sebäpden Angliýada işçiler başga topar tutsalar hem Vardyny özüne ýakyn görýänlikler üçin entäkler hem goldaýardylar we söýýärdiler. Jimmy başga hiç bir futbolçuda bolmayan bir golda boldy arkasyna. Oň arkasynda bütün dünýäniň işçi adamlary bardy. Ol geçmişde galan zatlaryny hiç unutmady ve 2016-njy ýylda öýlenin wagty ähli çağılık we işçi dostlaryny çağırdy. Ol toýda bolmayan ýekeje adam onuň maşgalasydy. Ol karawanda ýaşan garyp dostlary, fabrikada we McDonald'sda işlen ähli dostlaryny çağırıp getiripdi toýuna. Emma onu ýarty ýolda goýan hiç bir adam çağırmandy bardy. Soňky ýyl ol W9 ady bilen berilen bir futbol akademiýasyny kurdy we ol akademiýada häzir futboluň daşyndan işlemel bolan oýunçylary kömek edilýär we olaryň ählisi hem PES ligalarda oýnayan oýunçylardan jemlendir. Vardy öz gören günni beýlekleriň görenini isleýän ok. 2015 sezonundan soň Jimmy Vardy öňküsi ýaly oýnamaz diýerdiler. Emma ýene de ähli adamlar haýrana goýdy. Özüni has hem özgörtdi. Ol soňky ýyl 16 gol, soňra 23, soňra da 18 gol bilen Leicester City'ni aýakda tutmagy başardy. Geçen sezon ýagny 2020'de 23 gol bilen gol lideri boldy. Sezon 21. Ählimizin sezonun soňunda haýrana goýjakdygyny häzirden aýdyp bilerdim çünki bu adam Jimmy Vardy. Ve yakın wagtlarda Jimmy Vardy'nin kinosynyň çykjaklygy bardy hem ýazgylar çykyp başlady. Biziň ählimize görüldi bu adam seni goldamak bize borç Jimmy Vardy. Çünki sen diňe güýçli bir oýunçy däl, ejizlemezligiň, adalatyň we mätäje il uzatmagyň simboly. Seni tanamak gowdy gahryman.